Getler Aşgabat, hormatly radio dinleyijiler. Häzir size Hudaý berdi durdyýym, türlä ganyň ýatlamalar diýen sardy radio oýunlaşdyrýar. Oýuny goýun Juma Ýazmyradow. Türkmenistan radiosynyň sardy gepleşleri redaksiýasy tarapyndan taýýarlanan bir radio oýun. Türkmenistan eseriniň we Türkmenistan Kommunistik Partiýasynyň 60 ýyllygyna, Türkmenistanyň Russiýanyň sastawyna, meýletin 20-nyň 100 ýyllygyna bagşlanýar. Respublikamız jubileyini belliýärdi. Meni redaktorymyz ýanyna çagyrdy. Sana bir ýumyş bar. Hawa? Bitirmese aňsat der. Ýöne sen bitiräými? Men redaktoryň näme hakda urun etýändigini aňmamsam, açyk başaryp bilmän oturdum. Respublika bilen ömürde şadymlygymyz bar. Şolar hakda ýazmaly. O ýeni kuşly uruldy. Men takat edip bilmedim. Meselem turlagy. Turlagy? Hawa. Respublikamyň halk artisti turulsary. Oho. Men öwrümden dinläp oturdum. Egerimkä? Egermeli. Turlagan gepleri bilseň materialyň elinde bolar. Redaktor elini dodup menni işinin gutorun onu ma'lum etdi. Men şo wagtda kabinetden çykyp gaýtdym. Soňra oýlanýança boýnalan ýumuşymyň çetinligine gözüm etdi. Emma men onu berja etmäge borçluyum. Turlağlara var yakan, yollu redaktorun gepledip bilsen diyen sözünü kellem dayliyadım. Turlağı tımma geplemedeklerden nälli. Käbiri geplere zat tapmandım ya. Beýlekisi aňyrtynyň boşdugyny ýaşyrjak bolupdym ya. Käkisi özüni waýmesem artyk gepläň ok. Diňe gulluk wezipäňe öwredil atýanlaram bar. Onu diýsem peşkeş verip gepiniň derip bilmän ýörenlere de duşelmek bolýar. Emma sözüň, akylyň, manyň sarpazyny tutup, ağzdan uz gepleýänler bolýar. Olary sözüni ağzyndan çekip almalar diýilýär. Men gurrunda solmagy bolan adam şu soňky ýylynden. Oň sözü kärdeşleriniň hem, şägirdleriniň hem, ýyl günüň hem ýanyna madama arzyly, madam geçkinli. Sebebi oň manly sözüne görä manly ömrüm bar. Şeýdip içimi öpledip barşyma men tanyş howlyň gapsyna ayak çekdim. Känýäýdan man howlagy ýere berdim. Sopar menki diýsem şowna bol. 70 esler uran, onçaklı sagat dälem bolsa, derek kimin siratyny, sagdyn paýhadyny saklanan adam, meni ýaşuly mehri hem eserdiňligi bilen garşaldy. İçin saglygamanlyk soraşdy. Çay çörek köýdiretdiler.
Men gaýrydyp bilýän gurrunmyň başdan şörpü bolmajakdan näli. Turlaga menden käwr ýaş ösürünler hakda soraýady. Olaň saat çalşyndan çen tutýady. Ondan sağdanna çykar. Ay, onka eşe urkudan bolaýmasa diýýädi. Men sonra gitmäge bilen ýaly bolmajak bolýardym. Sapaçylyk bilen on ulu halipalyk hakydatyny oýarmalygymy düşünýärdim. Onda da ol meşhur kaka Sarıbağ şiniyatlağı Türka men sorosuz koşulmagyň ebeteýini tapmadym. Bağışçılık, sağdanlyk öňütene berilmeýärmiş, togum izleýärmiş. Şunu mu kapırlağı? Ay. Ese salım geplemedi oli. Sonra o mortuğuran röytüp oturan yerimde oykonnum. Dengol geplep başlandan soň janym aram tapdy. Eginim ýagalan ýaly boldy. O durup geplýärdi. Yer jümlesi gont ýaly. Ay oğlum, nevereğin tehir bolmaly. Göbek kanun daman ozağının gibisi mehrihi içýäni. Ýöwrüň bir çukur ýerine çöküp, ömür ötüň säbildirip duran ýaly. Neverede şokvap bolmady. Emir damarynda bir sağdanly bolsa, soňkulary tolkuny ýetýär. Halk ýöne ýaraýtmaz, bilýän. Yönü näme? Neverem bolsa bolsun özüň bol. Neverem sen köküň. Köküm kök bolýar. Sen tek miwe däl. Gep köküňde baryny miweňe çykarmakda. Neveremden eneň ataňdan wehin çakym lok gosy bilen geçäýän näl. Bir uzy tohumy geçýär. Galynny öz azabyn bilen taplamaly. Jebrin ulugam şol taplamak. Zehin taplamak pil taplamak däl. Ay pil taplamagy da okyp gerek. Başarmasan körüň şonu jygyrdap ýüzüňi dağdy. Zehiniň körügi başarmadygy hasam dedimli dary. Zehin iyinçe zatta. Onu atadan oğlu. Oğlun altığa geçirip yürüp bolýan bolsa, meşhur ustadlar has köp boldy. Ay hak. Ýöne tohumyňdaky zehinlilerden garaz bir nusga ýetýän bolar. Senin ha? Gözüňi açyp görüňiz dowtar. Aýdym ha. Gurrumy näme? Ol haliňizin çümükläp barmaklaryny güýmençe öýtüp gözleýärdi. Aslynda oly şomahan hakydatyny işledýärdi. Kakam bagir gurrun mererdi. Mana aatda kılan atam pürlü öz jewrüni mereki uyman sağdanna bolupdyr. Şu bir gün Koca pürli, bağma olasını üyün kölügesinde daşına ova dostlarını yüşürüp sağır salıp beriyadi. Yan motorda oli, ona 5-6 yaşlı oğlancık gözlerini. Turlata, o ben koğuryan yerinden böktün ne çaydın da? Görün
Haydi oya sen gowerýän ýeriň. Oturanyň arasyndan yetkinjek dutar kakavally da çalyp görkezdi. Ha, şulaýyň diýäni. Be, tuweleme. Aýtdy goňurlaň, ýan gullugdan çykanym sana sapak berip otyr. Landynda var kabula. Ol bamyň nädigini näwsýän şemal. Ýöne owaz bolup gulaklaryna goýulyp duran borly bular. Özüňden bir lukaka wagt edip berin. Türkmeniň goýun galasyň iki täze bardyr. Biri magtym boly, birini tamdyrasy diýen. Bulardan şermenli ömür boýy armanlydyr diýen. Göňürmesen bu göwgeli kişileri. Ay ýokdy. Begenip donumasyn ama. Bola versin bular. Ýöne Harun diýen neşen ýaňalandyr diýip eşitýärdik. Şu gidişiňize gitseňiz, size bir keramet goparmyn. Şeydin. O baň suwuny içip aýdym saatdan şermenli bolsaňyz, ýüzüňize gara çekdir. Turlağı, üstünden asır geçen vakaları yatla otursunu. Çalısı yılgır ya. Benim şol da öňe gelen. Sözüne de sar başyň ogly. Sadanly bolmaý bilseň bolma. İlkilkiler hasam iýgen çekýärdim. Ýöne pahyryň gahary gelse de azgyrylmasy bolmaz. Türlü zan, oglum, ataň ýüküni agraltma wer diýer. Duluňa şarpyk çalanýar bar. Kümüşçü dostum bolsa kümüşden çekijiň bolar diýileni. Kakyn ýygyna düşüp kel wagşy bir täçmeme tanýaly bütün halifelere ulaşdym. O wenneleri ýatlatan her senin bir kitaplyk gurrun bolmaly. İnnin pähim edip aňaýan. İkisem saada ýugurlan. Her senin hörpünde bir tüýsli inçelik bardy. Kel wagşyň saada ýugurlugy alamatdy. Kılıwuzy kem aýtsaň, bolanak diýer tutar oturar. Perdenin yüzünü kulvikkesini titredip, pelpelledip, kebelerin kanat kakışını tımsal edildi, näzikden mulayim yelpe vallyardy. Hani ol, şo tutarar? Böyle. Yine. Oğlum, şol yelpe alacak bolar ýörer. Ahir bir gün bolýa diýer. Şu bewrüň ünsüz diňe şondan soň köşär. Özünden talap edişem zabundur. Derman teresini çekýän ýaly ýekiji çirtimiň kemmen beleg berip keşdelep çalar. Bir perdede hata goýberäýdigi, soň 5-10 günläp şol heň çalmaz. Ente onuň menden oýun ökderak berdi.
Täçmenni talipa başgaraktı. Hem daşkın ağışını ödüm owururdy. Emma edil ödün kıyal ettirecek bol oturmaz. Perdeden alınyan ovağın koyluğunu, sallamını, yürekten gaydışına ehmet verirdi. Saz salmak, yönü ovağın kevşirlemek değerlerdi. Peki al kesip dilip barayan elin vardır. Öktü çalarsın. Emma ol henüz ustaatlık değerler. Manası telper ovağı bedemellikten haray etmez. Eline yüreğinden mani insin niyerdi. Allah, eline yüreğinden mani inmeli. Kel başına helisini kaytalayan sözleri vardı. Öğrenci elinler ustad paykasını diyerdi. Hay saat. Men içimden degen yedim. Geplemede kalipa açılıp gurrun beriyadi. Gözlerinin öçüşen şöhlesini ağının rövşeni bilen dolyan yalli. Aram tamıp boylununu, tigelek gözlerini hol yokordan saya veriyen toğulu kara ağaçlar kıymıllıya. Enliğine göre ayası bilen iki doluğunu sipalaştırıp gurlaya ötüyor. Oturup gen alayan. Olur sağdın häzirki ılmını geçmesedi. Sağdanlılık sunugutunun düýp kanunu aňan ýaly. Şägirdini duruşunu öz galypyna salmaklyk dogrulyk bolýar. Halifalar ne şonu etmeyenler. Ne özün dinleyensin. Vallahi kimiden şobr halifaların elinden çıkan. Çalyan henglenmeden hem mukamlanmadan hem hasabı dendir. Hasabı diyenime özün düşünüyensin. Howul. Emma çalışımız ütköşüktür. Her kimin bir öz hörpü var. Hörpü olanı onu sizin ılhın diýäňde girmeli. Mulla halifalardan öwrenen henglerinin hasabyna jür. Ütköçük, özgörtçük bolanak. Çalanna da sinnetli, haykallı çalýar. Äwmede hasapçıl bolsa da içki hyzyw güýçli, naşlary sypaý. Mullagan çalşynny akademiyden görünýär. Bu sözü ulanyarmy geňörmü? Men öz milli orkestrymyza ýol başlyk etmeli bolanny sunuguty sagy degişli dil sözleri bilmeli boldum. Öz çalışma etsem, mydam özgördesim, improvizasiýa edesim gelipdi. Her gezek heň şu duruşuny ütgütmän gaýtaramagy takat edip bilemek. Ya çaltlygyny, hayallygyny, ya ritmini, ya bede goşuny ütgöşüklik girjek bolýar. Bu men kesirligimden gelýän zat däl. Näde aýtsam kam? Ay çalyp oturkan heň aňyrdan kalbyny izlap gelşi bar. Çalşyňam şoňa görä bolýar. Şonu göwüniň özü özgörtmäge meýil etdirýär.
Bele ýagdaý ussatlyň alamaty bolmaly. Göz gowunyň milini sada goşmak bäri berde başatdan zat däl. Oğulu, benim öwrenjäň urun ne demek? Halipalar ýatlap aýdyşym boldy. Turlaga çalt kelip kaptanına yatan düzülgü dutarallı da inetdimle deyip kel başyň halipasyna başdan ussadymny çally gidiberdi. Ol aram üns berdi ýaly maňa ümläp goýberýärdi. Gördüňmi? Asyl halipasyna bildirýän alkysy, mehri görünüp durandyr. Hem urşunlagy göre notu bilen ýazylan ýekezi basyp kemenden artgan. İnçeligini, ezberligini näçe? Bene täze hem döredýär, emma halipalar şoýok gady. Biziňki ýöntem rakkelä. Hele däldi. Yo, şeyler. Halipalar o. Mukamlarına pikir many ken. Ondan olaryň taarlarynyň üstünden arka nehir geçipdir. Her ussat özüçe sınıp beripdir. Bizim döredýänlerimizden halkyň arasyna ornaşyp gitse, bu ondan kämilleşmegi mümkin. Sizin hem saatlyňyz, seherdäňiz bar-a? Bolsa var. Yani olar hazır olan dersmek varnaşağın. Men pikir uçuyuma yapışıp ucunu gidermejek bolýar. Gönüge kel başy diýildi halipalar dil ýetirip bolmazmy? Meşhurluň hasaby başga. Öz kadasyny özleri döretýän ýaly. Ay, ola barny bir ayakdan sürüp bolmaz elbette. Ýöne meşhurlarym köpüň içinden örýär. Başarsak, başı tadanlygy hünär edip ýöreden könüllerimiziň hemmesini ýatlamaly. Hersini özüne göre gadyr goýmaly. Dogry. Entäge başaryp bilemedik. Aha, özüňiz ýalygyny etmeli işi şol. Men sesimi çykarman keçen güzüni nırmaladym. Dutar çalmagyň öz tilhimleri var. Bir giden mektep. Öktü çalmak bar, öktü mukam yasamak bar. Men öz görün tälim alan halipalarymdan çen tutýar. Büyük maltymlygyny bilýän özüň. Elbette. Ana şuňky şahirlerimizin hemmesine nusku. Sağımızda da çyn halipalar var. Olary zortatjak bolman öwreni bermeli. Utturan zadymyz bolmaz. Utur. Dogry aýtdyňyz turlaga. Ana meşhur hally başdagy. Näil ussat bolupdyr. Gurrumy näme?
Yüzüm var, ah ben garip ben oğlu yolu bey. Ah hayırlık var, zıdalık var, ölüm var, ben garip ben yolu bey. Vay garip olanların gövde sınıktır. Ah garip olanların gövde sınıktır. Bir dismemeyin de tanımı koynuktur. Ah benim aşıklığım hakka tanıdır. Ben garip beni Allah cahilmey, cahilmey, cahilmey. Yoğum näme? Öňkü bilen häzirkiň deňişdirjek bolsaň arasy yer bilen gök ýaly. Elbet. Evet, hökümet gelenden asıl zatlara seyredilişi üýtgedi gidiberdi. 28-nji ýyl ýadymda. Bir topur başı sağdan täze açylan radio ýygnadylar. Kakan pahyr bar, Karly bagy, Nowat bagy, Täsmenme Talipa bar. Milli, men aygara başgada kän. Radioda Dondaýhanyň konsert berýär. Her kimiň öz ýoly, öz hörpi. Ýonyp ýülmäp bir galypa saljak bolunmady. Radio mikrofon nirde görünýärdi? Mikrofonu gözüň düşdi, ımgyrjy menne daşyň alyp oturan ýaly. Sehel sewapda bolu bileni bolýar. Aytmaly salmaly wagtyň hasaply. Ýaýkany, süýndir oturmagy, elpeşelpelige ýol ýok. Artykmasyny pürdelep, öňüni ardyn çugdumlap aýtmaly, çalmaly. Şeýdip Sudiýan özden bir kän tertip berdi. Respublikaň her kunjağından hat gelýär. Her kim aýdym saz berýär. Halyan başy sazanlarynyň adyny tutýar. Bir de bir görülmedik täzelik. Höwesimiz götürýär. Ondan şu Dondaýhanyna aýdyş kurulanyna da millet barygyny ýaly. Şowhun, märeke, ulu toy tutulýan ýaly. Bir-birimizi ýakyndan synlap, içgin tanadyk. Aşatlyk bilen birek-birege täsir etýärdi. Nowat Talipan usfatlygyna şonda gözüm ýetirdim. Ýagy çen ýaly, hap sesi bolmasa da, lawzy süýçi. İngillep burnuna salyp uranyny ennämi çymşylledi bererdi. Genjewden aýdan aýdymlary, Ylaýtada şu şırmaý daragaýdanny bir özünden özüge eýgertmez diýdir. Aydın manzi yüreğine kuyulup, aşıklık ecrini ödü çeken ýaly, assa-assadan eýlenip aýdardy. Eli de göwünne gerek perdäni ýasap barýandy. Inçeden, zarin owazlaryň nirden çykýanyny bilmerdim. Kartaýadylan, ziwa gözelünden habar tutsaň, özüňi aňarsyn kazanalaryny. Sonra Oraz salır çıktı bir yerde. Şu 30-njy ýyllaryň başynda onu hökümet çağırıp getirip aşgaýdy.
yüzü peşeneli, pelvan adam. Görsen gözün dokunur. Çöllü kollu çopançılık edip, öz peyvasına kıygırıp bağışı olan. Durdun yağlı sesi gövresine layık. Giyin sehraya. Boğunu buğuza olmazdı. Yanıma kıygırıp öğrenensem, on çoklu saate koşulup bilmezdi. Tutartan, kızaktan faylanlar gider. Koğulap, önlep tutmalısın sesini. Menliği keçirlik olmaz. Ha onu getirsem, hantama da yoktu. Arım boğazına soğuk su bilen öllerde yine ene verer. Men o kent adamlarlık ettim. Kızığım çallım, tutarım. Kete şu kızış otuyor kan hine katar. Sağdanalar. Meni dar perda kavacak bolman hol. Sopon sesim bilen giyin meydanı yüz urmasam olmaz diyerdi. Oras salır ödünün üytkoşuk sesi meşhur boğaz sektirmesi bilen bağışçılığa görülmedik övüşün çayın ussat bolmalı. On ussatlığı sesin nedi? Hey, sesine tay tapılmanı öttü benne. Minnem beyle ses dörenak. Şu tebigatın kâzatları çapırdı şeyi. Orasallara şonça äpes sesi bilen el yurukluğun berleyen moldu. On beter ve de kudratlarını görürdük. Yar yar deyip şu dünyadan öteyine ömrü bahaya yıldır kimin batayın şu yerlerde hiç sarayım yok benim. Başınızı yırıktırıp arkalaşmanız ravaç iş olup durdu. Ravaç oldu. Ravaç oldu. Yönü şu 30 yılı hakidanda yok. Bir yakınsız gururun çıktı. Ne? Hamana bağışam tutar gıcığım inni derege yaramayamış. Olardan nälesinin köýnäniň ağılı ses eşdilýärmiş. Awa. Olardan el çekip täze zamanyň aýdym saatyny döretmemiş. Hay gara şuňalarda. Bizim bu zatlardan habarymız ýok. Bir gün gaýgysy Atabay çağırýar diýdiler. Mulla kimize mekittiler. Tutarlarımızdan yanımızda. Hükümet idaresi yon barıp görün yerimiz de, lat del, barsak, asıl. Tutum ulu eken. Türkmenistan esser Halk Komisarlyk Sebediriň başlygy gaýgysız Atabaýewiň kabinetine 10-20 adam ýygnanypdyr. Olar diwarlyň tegine kursullarda hatar bolup ýerleşipdir. Otoň töründe kese goýulan mehnet stoluň başynda kabinetiň iýesi otur.
On karşısındaki uzun stolu iki terzegin nira oturan Türkmenistan Komünistik Bolşevikler Partiyasının Merkez Komitetinin vekili Kurban Seyedov. Gurrun gadaşıp 70 derecesine yetipdir. Boynu qarsı toklu, qara saçı timarlanıp daralan, intelligent sıfat bir diysen qılavlı urliyadi. Siz Yoldaş Atabayev, erkin diskusiyan haliyan adam. Şoň üçin, şoň üçin hem däl, hakykatyn hak üçin bu yerde her kim gönüsini aýtmaly. Özüm men diňe öz adamdan näl, täze türkmen intelligensiýasynyň biren tök wekilleriniň pikirini aýtýan. Öz adamdan aýdaň Yoldaş Kermenov. Öz adamdan aýtdym. Yoldaş Atabayev, tahtadan sadak bolmaz, tamdıradan saz bolmaz. Köni hengamın qalыныsyna süýrenjek bolmalyňda täze durmuşyň, täze sazyny nöredeliň. Rat aýdýan Yoldaş Kermenov. Hani nädip tamdyrada internasional saljak? Serdarymyz Lelini öwredýär. Köneden diňe gowusyny, täze zamanyň hajatyna ýaraýanny saýlap seçip almaly. Saýlap seçip, özüm oňa sınpy nazariýetden çemeleşmeli. Türkmenin köne aýdym sazyny, agy pagany başga näme bar? Hani onu bizim zamanamyzyň inkılapçy uruhy, hani onu gaflatdan uyanan halkın kalkımy. Beýle miras bizim aň duýgymyzy öňe äkidenok. İýekdiýär, iýda. Ýoksa bizim könäni durşuny zyňyp goýbermegiň tarapdary däl. Kermenov yerine oturanny, hortoň, äýnekli Rus adam eline galdyrdy. Atabayev oňa söz berdi. Hawa Yoldaş Uspensky, gepläwerim. Yankı Yoldaş'ın pikiri men üçin täzelik däl. Yoldaş Atabayev. Men ekspedisiýa wagtyny nota ýazyp toplan materiallarymı milli intelligensiýanyň wekilleriniň arasyna fortepianoda çalyp berdim. Uspensky Türkmen sagynyň işini görüpdir. Onun milli ruhuny öldürüpdir diýerler. Käriýeler bolsa bizim ekspedisiýamyzyň ähmiýetini asla inkar edýär. Men häzir bu hakda jedelleşip durjak däl. Men Türkmen halk professional sagynyň estetiki, çeperçilik mertebesi hakda aýtmakçy. Muňa meniň 25-nji ýyldan bäri respublikanyň türlü künjegini, türlü başy saganlar bilen duşuplarym, şonu dinlän, ýazbalan aýdym salarym dolu hukuk berýär. Halkın keýle bay, ruhu çeperçilik mirasyny şek getirmäge, bu halkın medeniýetli wekilleriniň nädip dili bar ýaka. Men hayran. Men bu çeý düşünüp bilemek. Heyde öz halkın şeýle baýlygyndan meýletin elirip bolarmy? Başlaryň aýdym sahadyny. Kör näçe çeperçilik, emosional güýç bar. Onu gör nähili professional eýerlik, duýgusy paýlygy, gözellük kämilligi bar. Onun kökleri gör haýsy kadimi sivilizasiýadan aýdýar. Muny bugün aýtmak kyn. Ýöne mundan beýläki sowatly nesiller onu anyklarlarym. Türkmen halk professional sagynyň taryhy gymmatyny kesgitlerlerim. On özleri üçin belent milli guwunç duýgusyny oýarýan hazinadygyna aklym ýetirerler. Ol tolgunup gepleýärdi. Çatışdyran uýundan iň çabarmaklaryny birden saptyrýardy da sagal bilen howany izliğini kesiştirip sözlerine baat berýän ýaletýärdi. Bağışlan, Yoldaş Atabayev. Men bu mesele hakda bir parkurlap bilemek. Sagatlap gürlemelen bolsa, söz tapylar, tapjak.
Yöne, bir zatını sakın eli. Türkmen sazını gerekmeyecek arkaizm sayan yoldaşlar birçok yanlış ya. Beyle gazap fikrin yol almayacağına men bekinanıyam. Çağırılan adamlar iyiliğini gepliyediler. Atabayev olun sözünü bölmeyedi. Kanamını elini oynadıp, her kimin öz pikirini ören erkin hem arkayın aytmağına mümkünçülük beriyedi. Ahiri, geplecekler payavlanıp, yoldaş sehadi ve gerek geldi. Orta oylu, manglayı sakar, gözleri nurlu adam sesini qartalıpman, ören anamlı gepuriyadi. On sözlerine hayvat azı, mani, delil, ananlarcı güç köptü. Ana yani tamdırada internasyonal çalp bolmaz illi. Eysem duutarda internasyonal çalmak yokman mı? Duutarın öd internasyonal var ahri. Ol öz perdesini asırlar boyu lagnat asınına kalan halkın kamgısosunu umit arzunu bile yitiriptir. Onu köp nesillerin eksilmez dörözcülük tecrübesi, akıl ecri, yürek ağzı yanlanı. Onu köp halifaların zihin meyvesi var. Kalıverse de onu tutuş bir halkın, giden bir milletin tesin medeniyeti siniptir. Ondan ne edip biz, komünistler, halkımızın şunca asırlap kamilden zadını reddedip bilirdi. Ne edip onun el çekip bilirdi. Marksistik filosofiyada bir tüzgün var. Her bir öte geçme öz kapma karşısına uğurluyor. Yani yağışı niyet öte geçti, yaman niyete uğurluyor. Senin bir kariyer düşünürüm şeylere ak geliyorlar Kermenov. Bir yanına siz halk köpçülüğünün basımrak teresini oto teyze medeniyete çekmeğim tilayan yani. Beylek taraftan olun. Siz ol köpçülüğü teyze medeniyetin mühüm çeşmesinden öz saz mirasından mahrum edecek olyanız. Merkez komitetin vekili barhaqı olup pikirini çoğundan aylıyadi. Geplep duruşunu her daim Atabayev yüzlenip öz tasdiklamasının doğru neye doğru vardı ona salasalyani alli. Atabayev on bilen ılalaşıp çalaca başına attiyadi. Türkmen halkının aydımsaz mirasının mertebet hakta cedel etmek mençe bihudadat. Beyle cedel bilen biz şu halkın vekilleri hükmünne öz mertebemiz petel diyiz. Köyünüzü bolmadığın teresi olmaz. Halkın kadimden gelen saz daraktı yaşar. Ol şura zamanının adamlarını ruh taydan bay, güzel edip yetiştirmeye ullukan yardım verir. Partiyamız şu oluyor diyer. Yürüdürüm. Atabayev stolun başını örtürünü oturunlar bir yıl kovsuncurap dikkat bilen on sözüne karıştılar. Men geplemezden öň jedelimize katışman oturun iki tane adam atır verecek. Emma hakikatte bizim davamızı en adaletli çözüp bilecekler solar. Biz Türkmen sadı hakta, dutar hakta cedil ediyiz. Oy sadın özü, dutarın özü geplesin. Aramızda sadanlar Mulla Teçmurat bilen türlü sarığı var. Gelin solar dinleyelim. Beyle öwrüme garaşmadı adamlar bir hili iş örlüştü. Bir stulu orta çıkarıp koydular. İlki bilen yaşı yan 40'tan geçen kara gözlük sakallı
eli dutarlı adam şol stullu jaylaşdy. Ol Molla Täç Muratdy. Tarna kakılmagyna mehetden dutar hayran. Adamla konuştuğuça, on dutar yankı cedele qahar etdiyen yal düngürdep ovazlarını içilip, hükümet başlığının giyin kabinetini yanlanırıp barıyadi. Sargı toran soň hiç kim dımdırslıq bolmady. Atabayev ılan etdi. Indi men meşhur Sarıbagşyň ogly türläge edip berjek. Agajet, inçemik, başı ak qayma tahyali, gözler tegelip, otur çemesindäki salanny çepbekeylep, turu baştan dutar alarladı verdi. Salandan gelgerligi oturunun barını gözünü bendedipdi. Yap-yan dutar tayağı deňek geçenlerem zadalanan ýaly bolşup dinleýärdiler. Dereceli kabinette bir özü hüküm sürýän goşotary hiç kim täsir bermäge milt etmeýärdi. Salanny şelpesini öpdük kakıp, dutarını bir eline götürenini, Viktor Aleksandrovich Uspenski oturup bilmeyen çapak çarptı. Şobada da ör turup ötünü soradı. Bağışlan. Pürlü farihin çalşınına acayip temperament, misilsiz ekspresiya var. Bu zat bir kudret bir. Atabayev yankısaldan hayran edici tesirinden ayınalıp bilmeyen ýaly damap durdu. Ol ardınıp yoşu geplep başladı. Ine yoldaşlar, bizim mirasımız şun hali müňde bir mukamlardan ibaret. Sadanlar sağ olsunlar. Olar bize özlerinin katı degerli sözlerini aýtdylar.
beýle saby, beýle mirasy harlamak, laýtada onun ýüze vurmak biz kommunistlere uslip däller. Yankı sazlar hemmämdi tolunduran bolsa gerek. Elbette. Bu ýerde Yollaş Atabaýew sazyň uýdy däli siziň aň duýguňyzyň könüden gelýän endigi de çykýar. Bolýa goý, aýdym sady urundan men duýgu düşünjem könem üçin enlikmişin. Abi Yollaş Uspenskiň saz duýgusy olam könüden enlik bolan duýgumy. Şeýle duýguny siz bu sazdan gulagy ganmaýan işçilerde, daýganlarda da görürsiniz. Beýle sazyň hyrydary müňlerçe, 100 müňlerçe zähmetkeşler onu halk öz genisi bilen döredip, kämilleşdirip, uzak möhletleriň üstünden geçirip, bide getiripdir. Beýle sada maýyllyk halkyň duýgusy. Halkyň duýgusyny äsgermezlik etmek. Onu yöntem mırdat saymak bolsa, barıp yatan kommunistik ulumsulukdur. Yankı Yollaş sehetibin ayrıp geçişiyali bir yerde öte geçmek meyli görünüp dur. Köyne bilen täzen bir-birine şeýle gömeltoy karşı goýulmagyna ýol bermek bolmaz. Eger oňa ýol bersek, bugünkü medeni guruluşymyzda uly ziýan ýetirdigimiz bar. Häzir Respublikanyň Halk Komissarlar Soweti Türkmen saz medeniyetini täzeden öğretmek, halk saz gurallaryny kämilleşdirmek üçin täze bekinli sadanlary, kompozitorlary, dirijorlary ösdürip ýetişdirmek üçin anyk çäreler görýär. Respublikanyň hökümet başlygy so görülýän çäreler hakda bu ýyson çülen görünmedýär. Oň sargara tegelek gözlerini edermenlik, anamlyk uçuny ýylpylýar. Ýa-ni keşdiňesi bilen temenden eşdirip matal getirdiler. Keşdiňesi elbette temeniň deregini tutup bilmez. Temen bilen hem iýinçe keşde çekip bolmaz. Emma halkyň ruhy medeniyeti laýtada oň saziýaly iýinçe senedi. Temenim däl iňede. Onu ötün nesillimizin yüzlerçe, megerim müňlerçe ýyllap çeken agyr ykbaly, görüşi, ýeňşi, owy umytlary, gözel arzulary bar. Başgaça aýtdyk, onu türkmen halkynyň ýazylmadyk taryhynyň sakypalary bar. Onu arzulap saklamak, onu hakyky eýelik etmek, onu ösdürip has ýokary kämillik derejesine ýetirmek biziň şuňky nesilleň mukaddes borjy. Munyňyz syýasy daklat bolýar Yollaş Atabaýew. Men sungatçy däl, men siýasatçy. Men sungatyň ýürüýti tilsimler hakda däl, sungatyň jemgyýetçilik, terbiýeçilik manysy hakda gurrun etmeli. Ya siziň diýişiňiz ýaly daklat etmeli. Ýöne men bir zat bellemekçi. Biziň jedelimiziň predmeti gaty iýinçe hem çalşarymly. Ýüzleýden üstürmem üçin men bagyşlam. Bir ýerde göz bagyşyň aýatyna kymurtwan ýygşyryp şo wagtda jübüsinden çykaryp görkezýäli. Nagt suwutnama getirmek mümkin näl. Biz özümiziň mamladygymyza ananyas. Muny wagt görkezer. Muny halkyň özi görkezer. Halk bolsa her bir akıllardan, her bir serdardan parasatdırlar.
gurlağı kucağına kıyaslığa alıp haqidatına ağrım verip oturdu. Ilımly öňden görýän adamlar eken Atabayew tagy. Soňra okutumlar şolaryň aýdyşy ýaly boldy. Ol kurşun ayaklarını okulaştırıp bir zady göýeňine getirýän ýaly. Şu 39-njy ýylda Moskwada ýarş boldy. Bilýändim özüň. Hawa habarym var. Sonra halk taal gurallarını salyanlar yarıştırdılar. Yurdumun hemme yerinden yığınanlık. Öňümizden wagdaly çıkıp, gül verip, yıl kırışıp, ýa-da adamlar edil özüň bilen oda soturan ýaly. Türkmen, Kazak, Özbek, her millet bar. Howa, onsoň mihmanhana bardyk. Ana geldi bir topar jurnalist, ýangoý berilen ýaly bol. Kimsi suratını alıp ber, kimsi başına silkme telpeğimizi giyip, degencinden heşelle kakıya. Soraşıp, gürleşip oturan hayfi, dutarını ellep görüp, keçe kabına yapışıya. On zahegine başını yaykap, hayran aliya. Onson, sütünlü dağılın zay verdiler. Repetis etmeye. Bilem, Türkmenistan'ın bir topar adam. Mulla Bahirim var. Beýlekli respublikalardan gelen kardeşlerimizin milli libaslarına, saz gurallarına gen alıp fiin ediyor. Anha, Azerbaycan'ın tarçılar, kemençeçiler, Özbekistan'ın dutarçılar, Kazakistan'ın dombroçular birbirine öktü. Haysına gol yapacağını biler ýaly. Yarşam gololaşıp gelýär. Men öz geregimi geçýänçe hiç kim çalşyn dinläp bilmedim. Sahna çyktım. Yap-ýagty çıralar göýdüň gamaşdyryp barýar. Adam yglan etdiler. Başta bir hili sussun masaljak ýaly boldy. Duru bara özüm rahatladım. İlkim meşrep çaldım. Şol wagt 40 içinde diyen wagt. Elimde barm etdim. Diýdimnem balhaýada ýalan etdiler. Donumun çep ýeňini çylgap ykjamlandym. Süňümden baş goşgunsyzlyk zymzyýat boldy. Barmaklarymyň öz-özü hem ýatýan ýaly bolup barýar. Balhaýadyň iň soňundy çenklep gaýdyrýan ýeri bar. Sonra dinleyijiler üçin has täsirli bolar ýaly. Şelpen dutarın sapının ucundan aylap getirdim. Bu torumda da kakuma bir hili şu elem verip dutarımı onladan koyuveren ýaly edip oturdum. Zallan ses çıkanak. Dünýe dımdırıslyk. Onyan çağda
O sözlerin manasyny maňa soň düşündirdiler. Hakyan elim gözlerine iýlenmelerdi. Goşaryňa berekella diýdikler eken. Hey hawada. Soňra Häzirbejandan bir tarys takna çykdy. İlki on çoklu üns vermedim. Soňa waka o meni girisine salyp barýa. Şeýle kim bir çalya, özünden gownum geçip ýanky howalam beşilen meşik ýaly Mısır dedi. Azdagan däl, mugam çalýar. Hem dinläp lezzet aljak bolýar, hem onuň ustatlygyny iýlejek bolýar. Çalyp oturanyna tas el çarpypdym. Kaptanyndan kadam elime ýapyşdy. Şol wagda häzir Dina Nurpeýizowa çykşy diýär diýip yglan etdiler. Başyna beýik ak seller ýaly. Qarasına zer cehek çekilen kızıl mahmalloni ayağı mesela ayal çıktı. Munço merekani ön köp burun yal qatı arkayın. Üstüne hali adılan yürütü tekçede caylaşıp, dombrosunu bir yıl hayvat bilen kucağını kesertti. Kartasanlığı bildir. Yüzün ne oli? Yağırdı yok. Yaş alıp barayan adam, Dina Nurpeýizowa 78 ýaşynda. Kazakstanyň meşhur dombrosçysy, halyk kompozitori, özüden küýlerinden çalyp berjek diýenden zal kemirgenip, ýaşyl zinany gutlamany turup bilmedi. Tadan naýan, howlukman, aramrak kakulen ýürep başlady. Yetgan yerine ak maya kimin zenan 78'de bir yerlere taşlap öz salynyň şowkuny göýgörteli ýigdelip barýan ýaly. Kaku barha tizlaşyp heryan galgap gitdi. Barmaklarym ilk ýaly iňçeden uzun gymyrdyklaşyp gözilmejek bolýar. Süýemi haýsy kulýek haýsy uzun nonowysyny bir-biriniň üstünden mökşüp islen perdesine ýetäýän ýaly. Şawarmanyda arasında sehelçe seýilip ikinci kuya tuttu. Inni gözjogum çynymda diýen ýaly. Asyl ananlady berdi. Biri bilen maňlaýy karlykda dombroz gana taýyp görün ýaly. O wazyň nirden çykany belli däl. Zalyň çuly ýöne Kazak sazy bolýardy. Soň Kazak sehrasynyň şemaly uksýan ýaly. Ana, Kazak ýerde atyn ýüzüň salyp, ýylkylaryny gaýtarýar. Ana, başy otogolugy ýigdiň ýerinden atdy salýar. Haja utdylmaş dombro, özüň yaradan halkyň gaýdysızlygyny arşa götürýän ýaly. Men dinan adamyň beýdi ykdysat çalşyny görmändim. Ol gözlerini palkılladıp zala verip oturun ýaly. Ellerinin öz çalýady. Bir ak kuşun iki kanat ýaly, iki el dombranyň ýüzüni gaýyp düşüp gördü. Güňlenç owa süzülüp, ýadylyp, bir inçelip bir ýoguna başyna göz bagşyny moýnuny salýady.
Huzur Peyitvan birinci bayrak alsa görünüp durdu. Şeyde de boldu. Bana ikinci Mullaga üçüncü bayrak verildi. Bir de Türkmen halkı üçün küçük 20 avray değildi. Elbette. Davaran ertesi men mihmanhanada Dine Hatım'ın yanına utlamağa vardım. Ay, ehtiyaçtan duutarımı alıp gittim. Yaşlı ayal hoş oldu. Vah adına kurban Türkmenim. Bir ucuna bile talkım. Astırhan töweregini öğünü bessim. Şo yerdäki Türkmenlerin özünnenem, sadınanam haberim var. Halipama Kurman Kadı diyerler. Eştensiniz mi var? Bir taypanı bilme. Aklın kulağında olsun. Dinle ver. Her halkın sadın dinle. Ziyanı olmaz, korun artar diyerdi. Haksız. Men Türkmenlerin tamdırasını dinlettim. Ene şu kuyu Türkmenin kıv olmalı. Türkmen sağım salıp meni degendirdiniz. Menin size bir kazak yengim salıp vereyim. Vay çal sağım çal. Hey oma yetesem zat bu arada. Nedir? Çal bakalım. Ol qalak kengini özü yasan yalıp çalıyadi. Dine Hatının iloyuna düşünüy kulüp şelpesini oňluyun tersliğine aylap duutar iýinçe iňillet ýadi. Dine Hatın oslamadyk bolara çemeli. Gözlerini giňeldip geň alýady. Birdenem iki elini götürýädi, iki ýanyny ýazyp ýene oýlanyň üstünde goýýar. Ey Kuda! Kazağın dilini öpleşen şırağım diyer, sağdım çalsam cüverim diyer, cüverim oldum. Rehmet Türkmen doğan, rehmet. Bizim yurtta munça millet bardır etmeyedim. Barının vekili var. Meni silhanlıca sağ olun. Yaşlı Hatın düşünni görmedik zadyny görüp oturdy. Moskva şäherinde köçüp gal mihmanhanada Türkmen garyndaşy bilen saat çalyşyp oturdy. Ol ýüreginde gopýan bu soňjun näde aňlatjagyny bilmän tolgun ýady. Türkmen, Kazak, herimiz bir çöllü. Sağdımızdan, sözümüzden bir haber.
Todana garly bitçekenik. Enne baharimiz doğun molluk. Göre. Gecesi günnizden ýagty şäher. Cennetin içinde bile sehvedesiz otuyoruz. Halkımızın ıkbalı açık bolsun. Türkmenin kem, Kazağın kam, barça iyillerinki bile bolsun. Bolsun. Ha, bolsun. Kurmanlığa atta kılan Kazak orkestri vardır. Käýärim konsertini dinleýän. Şol Nurpeýi Sow Pahyryň nurany ýüzi gözüm öňüne gelýär. Acayip bir atlamasını içinden devam ettiren yali. Tama otuyordu. Menem bozmadım. Bir hayoktan soň özillendi. Halkyň saz medeniyeti bir uly deňiz. Ýokaryndan sallanyp çümp bolaýanak. Öz çeşmeň bilen akyp barmaly. Öz çeşmeň halkyň. Öz halkyň sadynyň şermenine bolsaň, özge halkyň sadynyň gowuryp bolmaz. Belki ýalňyşýandyr. Göwnüme gelşini aýdaýan. Dogry aýtdyňyzdyr. Öz çeşmeň bolmaly. Öz halkyň guruhyna uýmasaň, beýle halkyň guruhyny düşünüp bolmasa gerek. Türkmen sadynyň käle döwürde üsüş taryhyny izläp oturdy. Dogry, ol öz dürüjçilik ömrüni izleýärdi. Hawa, şo ömür aýdym saza başlanypdy. 36-37-nji ýyllar Türkmen halk saz gurallarynyň orkestrini döretmäge girişdik. Sadanları ondan bundan topladık. Ökte çalyanları var, öğrencileri var. Dutarçı, kızakçı, tüydükçü, dilli tüydüğe moştuk. Sonra tar, depemi girizmeli olduk. Deyip maksadımız Türkmen aydım sadını devrelaya göstermek. Yönü näme? Özgörtçek zadyny öňürtüm adaly öwrenmeli. On kada kanunyny belet bolmaly. Şoň üçin men oglanlary öňü bilen halk heňlerini, mukamlaryny öwretjek bolýardym. Olaň guruluşyny, tilsimlerini, Haýt Halipaň nähili goşunynyň bardygyny görkezýän, çalyp berýän. Ol bir bagşylaň aýdym aýdyşyny heňlenip berýän. Kaptanlarım şol halktan, halipalardan eşten gurrun hikayetlerini kaldıramak. Bu men sahabının tarihinden liyesi okudum diye. O mahal hiç imizdedir, artık bilim düşünce yok diye. Bilmediğimizin esesini ıhlası olur diyedik. Tolkuna karşı kuru uğrunda sehel seyagensen, yiyen seyahat ya.
Şo misal bilen täginmejek bolup täzen uğrunu ümdük atýadyk. Turlaga. Saz urundan bir alim aýtdy. Bir halkyň durmuşyny biljek bolsaň, diline öwren. Ýüregini biljek bolsaň, sazyny öwrenli. Sazyň dili has, iňçe bolarly. Hay dogry. Ýogsa mına sorsun odan diýsen iňçe. Bolsa da şahyryň ine diline ýazan goşgusy şahyr ýokly biriniň eline düşse, özü halkyň dilini terjime edip bolýar. Emma her näçe ýokda kompozitor olaýsyn. Halkyň sazyny alagada özü halkyň saz diline geçirip biläýän o. Şunu halk saz urallarının orkestri ortalırak forma olmalı. Beýle diýipli pikir edip bilermidir, bilmänmidir saraz. Sazmyda ýetgeşiklik girjek bolşymyza açylmazdy. Olarlan gulagymyza guýulan bele teňemez. Orkestr çalýa boli bir hili täze heňýaly. Dürli waz täsil bir şekilde sarlaşýar. Yankı adamın aýdýany maňzyna batýar. Halkyň ýüregini biljek bolsaň, sazyny öwrenmeli. Uspensky pahyryň bamyda kakym ýanyna gelişi şunky ýalýardymda. Kakamy kizi daň bilen turardylar. Diýip berişip bir-birini sypaçylyk edip şol ümmülleşip oturandylar. Aydyma başlansaň dökdürmäge öwrenişmedik kakam ýuwaş sesi bilen gyýgyrarda goýar. Şol bir öwremi gaýta çalyp berer. Bir çak duýgur adam eken Uspensky. Kakamdan ýazýan heňlerini menim çalyp berýän. Emma iňni uzy tapawdynym diýýär. Professor, alim adam diýerdiler. Gorup oturuşunu görseň çağa ýalyr. Şeýle bir sapaý, eserden. Bükülüp dümtünüp oturuşunu ikeplen bolýar idi. Emma aladasy kakamdyr. Ýadatdy ne diýen sizi sar bakşy. Başlaň diýip utandyra oturandyr. Şonu bildim. Saryň diline düşünseň millet parky täsirler eken. Sanlığın içinde Viktor Aleksandrovich'den hamana diýerdim. Bir halipadan sapagalan kärde şiar bolup etdik. Havada Uspensky mıdam ýatlanıp görülmeli adam. Hayır, Uspensky değil. Harekeli anam vardır. Grigori Markovich. Türkmen orkestri soňra filarmoniýada şoň elini kämilleşip başlady. Güzap barın çekendir ol. Türkmen heňlerini täzeden işläp, nota geçirip, olary orkestrda çalmagy başarar ýaly, sadanlara nota sowadyny öwretmeli boldy. Türkmen sadyny, Türkmen medeniýetini, asyl Türkmen halkynyň özüne tüý sürekden beren adamdy. Owadan gelen bir tüýdükçe 4-5 tak notan çaldyryp bilse, begenjinden çapak çarpardy. Do, re, mi, fa, sol, la, si. Sadyň bir elipbisine bilýändir. Men hawa mansyny başatamdy. Turlagy megerem bir gulkul waka ýadyna düşüp, öýde çalaja boldy. Bir gezek
Türkmen Devlet Filarmoniýasyna ýangyrak töredilen halk saz gurallarynyň orkestrine Grigori Markovich Arakilyan ýol başlyk etdi. Dirijor pultunyň başynda oturan ak gözlü, maňlaýy açyk, burnu dograk intelligent adam ýa-da repetisiýaň arasyny kesip, bilim düşünjesi türlü sazanlara nota sawadyna urit. Ol ýangyrak owadan çağırlyp getirilen tüýdükçüni yüzüne hek bilen nota ýazylan gara tagtaň ýanyna çağırdy. Hani Hojoly gelbäri? Inçemik at yüzlü piyada gargy tüýdüğün döşüne gysyp dirijorun ýanyna geldi. Gözlerini elek çelek edip ýeni sorak berilmäke ýollaşlaryndan haray gözli. Sen bize aýdyp ber Hojoly. Dutaryň çekuli kirşi haýsy nota dizilýär? Sorak onu hasam aljaratdy. Yüzüne gülümjiräp seretýän gözleriň haýsy birinden dalla tapjagyny bilmedi. Ha, aýdy ber Hojoly. Aýdy ber. Ay, yaman solaşık sorağa verdin. Arkilyan yollar. Solaşyk zat ýok bu ýerde. Birazajyk oýlanjak bol. Hani oýlan? Tüýdükçi tüýdüğünün deşiklerini sanýan ýaly olaň üstünden ýekan barmak basýardy. Yeri. Ay, la dedim ay. Hadi boş yollaşa. Sen bizden soramy? Özüň aýt. La notasyna düzülýär. Şeýlemi? Tüýdükçi başyny atdy. Berekella. Hawa innaýt. Dutaryň çekusiz kirşi haýsy nota düzülýär? Sere taň üzerine ýazylyp dur ahry. Ay, ýazylgy. Ömründe gargy tüýdüğünden özge çylşalymda zat görmedik sazanyna göýe taň üzerine adam oğlunyň baş çykmajak bir hasap ýazylan ýaly gözlerini petir edip diňşirgenip garaşyp durdy. Dutaryň iki kirşi bar. Biri la notasyna düzülýän bolsa, beýleki haýsy nota düzülýär? Billim arkilyan yollar. Haýsy? Ne? Wazrak. Medel. Mi. Wazrak, yollaşlar. Yer bolýar. Mi'den soň haýsy nota gelýär? Tahtada ýazylgan, aýdy ber. Hojoly parmağını çomoldup ýitgizin tananýar begeniye. Tapanır. Hawa? Pa! Fadel. Fa, Hojoly, fa. Turlağı pes saýja gülýärdi. Gülüşden gülüşe oturmaly. Emma çekilen şol alabyň bar ýerine düşdi. Urşullardagy aýdym sag sunup çüpräp ötäçek ýalyr. Ya haýtam öňküsinden guruplandy. Össi. Uruş döwri Aşgabatda opera balet teatr döredi. Filarmoniýada türkmen hory işläp başlady. Halk orkestri has kämilleşdi. Uzak raýonlary komandirovkaga gidilerdi. Açlyk, horluk, ne ýol bar, ne ulak. Onda da ımçıklygyny içine salyp, obadan oba gidiberersiň piyadalap. Kalhoz başlygy 70'li ýaly şu gurrunyň arasyna ýaýdan jyrap oturandyr. Aýtmady çekinýändir. Ahir aýdyr. Ýangyrak oba 2-3 adamyň öllü hat gelendir. Ondan bilen
Yasın üstüne tamdıral varan yani. Yüzümüzü sortturup basımrak uğramak bilen bolardık. Yönü güduran yoğudan bolsa adamlan mehr aladası kemelmeni. Uloğlu sataştı, uloğlunu hödürler. Arabalı doğuştu, özü kısalıp barını yerleştirir. Baransanın bağışılar geliptir deyip, nirede oturdup turacaklarını bilmediler. Barının hezet ederler. İcarı kulubu märeke yığınalar. Nesçıran ışığını sin edersin. Yanı işten gelen yüz gözleri tot-todun ayal kıyırlar, sorun oşup oturundur. Zalim ayrılık aydılanna käbir bolular yağlığının ucunu gözüne getirir. Ağırgının bolsa gidesleri gelmez. Bizim programma dağılıp oturman näme aydım haýyş etseler bitirecek bolardyk. Ertesi yine yol olsun. Elbette buruşta salladın görün gudawyna, görkezin batırlygyna hiç taýa gelmez. Yönü berdäki halkyň egini bilen çekenem yeňil ýelpaý ýük bolmady. Artistler bağışlarım şol ağır gününü öz hünärleri bilen halka himayet etjek bolup kän azap çekenler. Olaň bitiren işem kiçirek bir ýadygärlik gurulşy bar bolsa gerek. Ay, hökümetiň başyna döneýin. Säherçe işiňe de uly baha berip ýerde gökde goýanak. Şu uruşun kızdı wagty 44-nji ýylda maňa Respublikan Halk Artiýasy atda kıldy. Ýokary Sowetiň prezidiumyny şol adyň hormat hatyny gowşuranlaryny öz dilime gelmejek hyzmatlarymy sanadylar. Türkmen saz medeniýetini ösdürmäge işeňler gatnaşdy diýdiler. Täzellerden aýdym sazlarmagdylar. Köp şagirt yetiştirdi diýdiler. Ay bir tapylgysyz adam edip goýdular. Şeýle hormata münasibamda pırlağı. O bir hili müýnür uyan ýaly başyna şaklarly. Ay, men öz gurrum edem oğul. Şol ýowuz ýyl hökümetiň aýdym sazy hatyrlamagy eliniň ýetişine aýdýan. Aýdym sadam ýöne bir tomaşa meýilsin gelişi däle. O ýowuz unnete gerek. Onyň onda. Ýöne
men aýtjagym ençe dehinli adamlaryň azaby sindi bugünkü sagdymda. Bizden ozuran şägirtler döredi. Şune Täçmemet Halifaň goşa ogly, ulusy Hoca Mämmed, kiçisi Çary. Atalaryň kesine Kemal goşdy. Çaryň hadanlygyndan habaryň bardyr. Eliyinnam, gerimi giyin. Halifalardan alan nosolaryny öz zehini bilen kevşirläp bilýär. Ussat kemi ýok. Inni özü halifa. Hoca Mämmed neresi sadandan gulli. Bütün öşen halifalaryň baryň başyna oturup, orny öz horjumyna okuýan ýaly. Ýokarlyň, aşaklyň, gaýralyň, ilerliň heňlerinden bilmeýän ýok. Halk sadanyň tüýsür janly arhivide. Polo duýmuşok, süňksiz ýigitdi. Ýüzi mydam ýylgyrjaklap durandyr. Uzun mukamlar çalar. Büdüremezi, gökdönmesi olmaz. Magnetofonu ýadylan ýaly. Şol kültürle oturandyr. Özüňi ýumsaň, hanaga diýdiler. Her basy bilen çenkläp, iýgelep barýan ýaly bolar. Gurşundan uýlan ýaly. Gata ıqsam oturar. Daşyndan fiýinlaňda dodaklarynyň soğulca ucu titrep gider. Gözlerim idil okurayalar. Yeri düzürüyalar neresi. Men dinläp oturuyorum. Görýä, olanyň aňyna ýazylan sözleň guşlygy üzülmän gide oturjak ýaly. Birdenem ol körtürüp durýar. Men ullun nemmanyp tamamyň takyny boşatdym. Oň dilim sada. Pikir sägäne. Ata kesi değil ya. Atan ustad bolsa kesini erişmeye yürek gerek. İn bolmanı 10 derejesine yetecek bolmalı. Yönü bir atağını yükülüp müdar edecek bolsam ata kesini harladım bolmalı. Täçmemet Halifa bağıpladım. Oğullarının hüner öğretiş için iğrenç çekmeli olmadı. Senin ha hizmet koşon diýen. Hoca Mämmediň özü ýok. Bizim taýymyzda koşondy boli.
gatken. Ýön ony haýsy terezede çekip bolýar. Munnu emin bolmak kyn. Kakam bahir diýerdi. Deryada bir topar çeşme bilen deryadır. Her çeşmeň suwuny ulu akabadan saýlap çykaryp bolmaz. Emma ýekiji çeşmeň gözi bitsedi, ulu akabanyň suwy egziler. Çeşmesine bağlı olaýmasyn? Ya, çeşmelige yeten bolsa, on orny aýry bolýar. Çeşmeni gurutmalylar. Ana, gep şonno. Ussat ölünü bilen käri etmeliler. Guragry. Şamrat nereseden galan nişanmamy. Bizim biýagyrlygymyzy heýsen goýay. Bir-iki konsertlik çalan saatlarynyň ýazgysy bardy. Gitti. Yitirilen zadım ägirtdigini indi roğun ağıya. Ezber yigit gitti. Dünya giden ýaly. Oň maňlaýynyň ýurtlary. Gözümiň ardyny könülün ýaly boldy. Turlagy için hümledip başyny ýaýkýady. Oň ýüreginiň näme gylýanlygyny men aňýadym. Ol aswatda yer titränne wepat bolan ýitirehinni salanna ýigit Samrat Gurbanyny pesri hatlyady. Menem şammy neresini görüp salannyň lapdym. Oň çalşy kulağımdan giden ak. Deryaly. Gözüm öňünde ak gaýma tahyly, ak ipek goýnakly, ak ipek jalgarynyň tey ütügi bolalmaz. Filarmoniýanyň howlundan girenne ak kuş girenýär. Büýük onjyny ýaşyrman ýeňil basyp geler. Salam edebem bir ýigitçe bardyr. Menem goşuldum. Ýadymda garşyna görä turlaga. Samyň ata-baba çalynyp gelýän mukamlary göwün ýetmeýän ýaly. Dogry. Bir ölçe timarlap bilgisliň çylsyrymlar tarap çalardy. Şelpur şunuňa wodanna ulana maň kaýdar. Ýüzüniň ornuny mukam döwüp sindirip ýangadan gurup barýandy. Durdu bagşyny, aýnyny, gelin ýörüýüşidi, tüni derýany şamlyçy çaljak bolsam, şam bolup da bolmady. Bizemin ha ömrüni boyu çalyp gelýär tutary. Garny perdelerden delewa, täze lawy tapjak bolsam, ejer barmy çekýär. Şammy täze hem el uzundan ýaşalýar. Bir gün saat çalşyp oturýar. Filarmoniýada. Ol men Göktepe mukamyny çalşymy içkin dinleýär. Onsoň halifa Beherden mukamyny çalyp berdi diýdi. Men oň ýüzüne geňirgeni feredýän. Ol boly içi bulýan ýaly gözlerini oýnaklady. Gülküsiniň arasy bilenem. Hawa halifa Beherden mukamy diýär. Şammyjan, sen bu hileňi düşünmedimle diýsem. Halifalar bizim deherdeni Göktepeçe görmeyenlerler oli şolaryň kemini özümde olmasam boljak geldi. O gurrun ýatdanam çykışdy. Bir gün edaran howluny oturkam salam berip geldi ýanyma.
elem dutarly. Yüzü gülüp dur. Deherdenliň mukamyny dinlemek meýliňiz bolsa salyp berjek halifa diýe. Oturup getirip gaşymda oturtdy, öz dörejen heňini çalyp urady. Käbir kädehin başyny eşitdiň, soňky ýasagyň öňünden aňyp oturmaly bolýar. Oň çalan heňi hakykatdan täzedi. Ýürüýti öwrenmeden eliň ugruna çal berer ýaly. Gowy heňe çykaryp sanmajan, göktepe mukamyna taýlyk diýdim. Beylekim kamlarda tayyasat çıksam öýdýän diýip gülli. Onku boş gedemlik değerli. Käzehin, yüz zehinin bitirmediğini bitirip bilýär. Türkmen Döwlet Filarmoniýasyna Şamrat Gurban Nefesowyň körpeje şägirtlerinden öz ansambly bardy. Ol ýaşadyk sadanlary öz halkynyň sadyny söýmegi, milli owazyň syryna aňmagy, gözelligini duýmagy öwretýärdi. Özüm ýaşamagy hulugy ýani bar zady biljekdir, öwrenjekdir. Saz uçilişesinde okap, halkta gurallarının orkestrini dirijorluk etmegi inanşýady. Ol profesional bilimli dirijor hem kompozitor bolmagyň arzuwyny. Her unki işini şol arzuwyna gönüpdirip barýardy. Bugün digiri bolan bolsa, şol 40-njy ýyllardaky okuwçylaryna owunardy. Atly kompozitor bolup ýetişen Aman Ağacı kıvkucuklardı. Türlağı ýatlamasyn dowam etdirdi. Ol menden meşrebe öwrenýärdi. Inuçku hasabyny öwrenipdirdi. Indi maňa öz saraşlaýyşyny görkezýärdi. Oň ellerini sen goýaý. Terkin oňun aýlanýan şelpesine bat berip, her perdeden şiire tapyp, edil göwüni uçurup gondurup barýar. Ýerine ýermäge milt etjek gumanym ýok. Özüň dinläp, özüň görüp, tehmiňde aýlamasaň, dil bilen aýdar ýaly. Ömrümde ýokda sadanlar az göremek.
şammy neresi olara meňdan atdy. Şunça salyp berdi. Edile dinledim. Emma hiç kulağım almadı. Herkes duşman edip öýe gaýtdyk. Duşman ýerde zat ýerde. Şol gece ýerrany. Şamrat maşgalat bilen gumagarly. Ay, sirna olacak. Şägirtler bizden oturup, sunugotymyzyň çygyryny giňildip barýa. Aşyrguly çepikli joglandy. Eliniň edip bilmedigi gözüni uçganaklap durandyr. Şägirt berýärlerini ulu sunugota ulaşyp gitdi. Daňa tere öz pahyr, öli muhot, Hıdır Allah'ın halk saadı bilen kämillige yetdiler. Inni atları elime belli. Şägirtler ýumsakal etmedi. Bilen adama bir döwletlilik. Herkiniň ady çykany öz adyny tutulýan ýaly. Bir giden kompozitor oglanlar yetişdi. Operamyň, baletnyň, simfoniýamyň her türlü sazlar edýärler. Türkmeniň gadim goşa kırış tari inni kırış diýen banýar. Hakit ösüp gullap barýar. Garry gowun mogalkynýar. Endekler iyi reaktörle fırlağı. Karlığa yan verirdi. Ay karar. Yaşık bir sene karanlı iyiden karancaklamadan bolýar. Adam gowunu ardılıp, yuq olup barýar. Öten wagt öwrüp getirip bolanak. Bitirip ýetişeniň bilen kanaat edäý bile bolýar. Men oň bitirip ýetişen işiniň ägirtdigini. Akbarynyň nadyl bolmak hakynyň ýokdugyny aýtjak boldum. Ýene de bu agras adamdan çekindim. Onuň sözlem suwuçyp görürdi. Halkyň ýagşylygynyň aşagyndan çykma wamy. 100 bir berilse de sen oňa dama bergili. Sonra sen turlağı bir dağını sıraydıptım. Adam olmağın 3 kıyınçılığı var dedim. Biri, ilginin önünde borçluluğunu bilmek. İkincisi, şu borcun ululuğunu bilmek. Üçüncüsü, şu ulu borcunu halal bir zay etmek. Şu üçüsünü başaran ganimet adam bolmalıydı. Sen şu ulu borcunu artarıyla bilip gittin. Yönü armansız diyen adam yokmuş. Emma diyirlen arzası şu armanı olmuş. Sen arzuladın halkın dilini. O senin olurdu,
hem onu. Hudaý berdi durdyýyň, türläganyň ýatlamalar diýen sazdy radio oýuny dinlediňiz. Radio oýuny koýun Jumaý Ýazmyradow. Bu eser Türkmenistan eseriniň we Türkmenistan Kommunistik Partiýasynyň 60 ýyllygyna, Türkmenistanyň Russiýanyň sastawyna meýretin girmeginiň 100 ýyllygyna başlandy. Radio oýuny gatnaşdylar hemde rollary ýerine ýetirdiler. Türlü Sariýewiň rolunda Seyit Sarif, jurnalist Jumaý Ýazmyradow, Gaýgysyz Atabaýewiň rolunda Türkmenistan Lenin Komsomoly bayranyň laureaty, Türkmenistan eseriniň atqylan artisti Ata Alow, Qurban Sehedow, Türkmenistan eseriniň atqylan artisti Anamrat Berdiýew, Uspenskiň rolunda Türkmenistan eseriniň atqylan artisti Hacı Ane Mehmedow, Grigori Arkelýanyň rolunda artist Qurban Amanyliýew. Premieriniň hemde goja pürlüğiniň rollaryna Qurbanadar Ataqaýew, Hojaly artist Ata Nurmahmedow, Dina Nurpiýewowyň roluna Türkmenistan eseriniň halk artistkasy Täşwiwi Gafurowa, Jahil artist Bayram Gurbanow, Oglanjyk Aşgabat raýonynyň 4-nji orta mektebiniň okuwçysy Mekan Ýazmyradow. Radio oýunyň aýdymsaz konsultantlary Ata Gutlumadow bilen Nazar Begliýew. Ses operatory Yalqap Berdi Sarif, radio oýunyň redaktory Ýusup Berdi.